Essalawmaleýkim mähriban dostlar, tanyş-bilişler, dogan-garyndaşlar, hossarlar, dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz her kim hemmäňize ýakymly salam aýtýan we ýetip gelen Türkmenistan milli mukaddes döwletimiň 30 ýyllyk Garaşsyz baýramyny tüýs ýürekden hemmäňize gutlaýan, hemmäňize jan saglyk we işleriňizde üstünlik arzuw etýän. Mydam gapyňyzda toý bolsun, toý habaryny eşdeýli, şadyýançylyk bolsun, baýramçylyk bolsun, parahatçylyk bolsun, asudaçylyk bolsun, erkinlik bolsun. Hawa, şu erkinlikde, asudalykda bir il-gün arkaýyn bir arkasyny ýel öser, ekonomik tarapdan, medeni tarapdan, syýasy tarapdan we başga nukdaýnazarlardan. Köp sag boluň daşary ýurtda işläp ýören hormatly diplomatlarymyza, ilçihanalarda türkmen milli baýdagyny il-güne, bütin dünýä tankyýaňyza köp sag boluň Türkmenistanyň alyp barýan içki we içki we daşky syýasatyny parahatçylykda alyp barýan syýasatyny has ile-güne tankyýaňyz dürli dillerde hytaý dilinde, iňlis dilinde halkara dillerinde tankyýaňyz köp sag boluň halkara diplomatlar bilen duşýaňyz neme şertnamalary ýazýaňyz neft neft şertnamasyny gaz şertnamasyny ýaňky ekspert ýa import ýa ýurda gerek zatlar azyk şertnamalaryny ýazýaňyz halyňyzy iliňizi günüňizi hiç zatdan hor edeňizok köp zatlary Türkmenistan milli öz ata watanynda ýaňy garaşsyz bolandan bäri döräpdir zawodlar fabrikler dürli dürli iýmitler dürli dürli miweleň ýagdaý döretýärler, dürli-dürli karhanalar döredilipdir, dürli-dürli okuw jaýlary döredilipdir, dürli-dürli ýagdaýlarda siz hasam şo ýagdaýlarda parahatçylyklarda, parahatçylykly ýagdaýda siz şu şert şertleri iliňize günüňize ýagdaýyňyzy döredipdirsiňiz. Köp sag boluň, men minnetdar. Hiç haçan öz halgymyzy, öz watanymyzy, öz doganymyzy, öz garyndaşymyzy dünýäň haýsy künjeginde ýaşasagam kemsitmeris. Olara guwanarys, buýsanarys. Indiki nesil ýetişip gelýär. Her bir nesil bolsa 25 ýaş bolýar. Häzir bary-ýogy bir 30 ýyl, 30 ýylyň içinde inşallah gözüňiz görüp otyňyz dürli-dürli ymaratlar gurlandy, dürli-dürli ekonomi ýagdaýlary, medeni ýagdaýlary, syýasy ýagdaýlary, içki we daşky ýagdaýlary, serhet goramaklary, ýaşlar ýaşlaryň uly roly bar. Biz ata Watanymyza, ilimize, günümize, türkmen milli ýolbaşçylarymyza guwanýas, buýsanýas. Buýsanmana-da, guwanmana-da hakly. Sebäbi görüp otyrys dünýede nähili ýagdaýlar geçip otyrlar, nähili ýagdaýlar bar, nähili ýagdaýlar bolýar. Goňşy ýurtlaryňyzy görüp otyrys, öz ýurdumyza, ata Watanymyza guwanýas. Sebäbi atamyz, enemiz o topraklarda önüpdirler, ösüpdirler, duz-çörek iýipdirler, kemala ýetipdirler, dürli ýagdaýlar bilen Owganystana ýa-da Eýrana geçipdirler ýa-da Türkmenistanyň öz türkmenlerimiziň öz Türkmenistanyň öz topragy şu topraklary arasyna serhet goşupdyrlar, sim çekipdirler, halkara ýagdaýda şeýdip döredipdirler. Ozam hasam başarsa Türkmenistan milli ata watanymyz elinden gelýäni türkmen döwlet türkmen doganlarymyza etýär we ederem. Ondan Owganystan türkmen doganlarymyza kömek edip otyr, parahatçylygy öňe sürüp otyr. Häzirki şertler bilen häzirki ýagdaýlar bilen Her bir ýagdaýy Türkmenistan milli döwletimiz položitel, ýagny ýagşy niýetde gözleýär, ýagşy niýetde seretýär, ýagşy niýetde bir elini berýär. Neme, Magtymguly beýik atamyzyň aýdyşy ýalyk, şahyrymyzyň aýdyşy ýalyk, Daş uran urany çörek bilen ur diýipdirler. Ýa nan bilen ur diýipdirler. Şonuň ýaly Türkmenistan milli ata Watanymyz mydam başga bir döwletden ýa käbir adamlaryň bir duşmançylygy pikir zady bar bolsa şolar bilenem dämi gowy aragatnaşykda bolýar, dogry aragatnaşykda bolýar. Sebäbi döwlet derejesinde şu şerti çözýär. Ne bir şahsy ýagdaýda. Oň has guwanýas, buýsanýas. Inşallah ata Watanymyz, ilimiz, günümizem mundan beýlägem össün ekonomik tarapdan, medeni tarapdan, syýasy tarapdan, diplomatik tarapdan bütin dünýä ýurtlary bilen parahatçylykda aragatnaşykda bolup, ýurdy ösdürmegiň ugruna geçdiler. Hasam bizde ösmeli zatlaryň biri medeniýet. Medeniýedem haçan ösýär, ekonomiýa tarapdan hemme zatdan üpjün bolsa, ekonomiýa ýagdaý gowy bolsa ýagdaýlarda. Ýaňy men günde görýän habarlar zatlary watan habarlaryny begenýän, guwanýan ençeme adamlar türmeden ýa zyndandan boşadyldy. Öz ojaklaryna goşul gawuşdy, ene-atasyna, dogan-garyndaşlaryna, ogul-gyzlaryň arasynda. Belki, şol ýagdaýlar indi gaýtalap gelmesin, oglanlar, ýaşlar. Ýalňyş ýagdaýlar etmesinler, ondaky şertler döredip otyrlar sizlere okymak üçin, işlemek üçin daşary ýurtda hemme şertler döredip otyrlar. Öz gözüm bilen baryp gördüm. Hawa, neme Köneürgenjiň emigrasiýasynda ýa Aşgabadyň emigrasiýasynda baramda ençeme pasportlar gördüm. Türkmen milli pasportlarymyzy şolar hemmesem şu oglanlara, gyzlara daşarda okyjak bolsalar, işlejek bolsa şo ýagdaýy döredipdirler. Hawa, hasam begendim. Siziň okysaňyz, işleseňiz, ene-ataňyza seretseňiz, Watanyňyza wepaly bolsaňyz, ondan gowy zat ýokdur. O boş gürrüňler, aňry-bäri gürrüňler, ol öňem bolupdyr, häzirem bolup bar, gelejegem bolar. Ýöne ol hiç kime peýdasy ýok, syýasy oýunlar. Syýasy oýunlaryň içine girseňiz, özüňiz düşünişersiňiz ýa ýaşyňyz ulaşsa hasam bilersiňiz. Syýasy oýna syýasy oýnag bolýar. Syýasata ynam ýok hiç hili. Bu gün başga tüýsli ertir başga tüýsli. Bir hawa ýalak. Nähili bolýar hawa? Bir gün görseň ýagyn ýagyp dur, bir gün görseň ýel gelip dur, bir gün görseň gün çykyp dur, düşünişer ýalak däl. Klimat ýagdaýlary. Ozal syýasatam şon ýalak. Niräk bakyp durany belli däl. Şoň üçin öz Watanyňyza, iliňize, günüňize, dogan-garyndaşyňyza, döwlet ýolbaşçylaryna guwanyň, buýsanyň. Kemçiliksiz zat ýokdur, hemme ýurtda kemçilik bardyr. Indi görüp otyňyz goňşy ýurtlarda nähili ýagdaýlar bolup geçip oty, ýaňky geçen aýyň içinde nähili ýagdaýlar boldy. Ony pakistanlyň üsti bilen talybanlary getirdiler Owganystana. Owganystanda bolsa indi içki ýagdaý öňem aýtdym, häzirem aýtýan, içki ýagdaý ýaman gysyş ederler. O baryp däm altynjy asyryň, on altynjy asyryň pikirlerini döretip ýörler. Adamlary başarsa sowatsyz etjek bolýarlar, ylymsyz etjek bolýar, bilimsiz etjek bolýarlar. Oň ýerine ile iş tapyp bermeli. Iliň gazanjyna seretmeli. Aýal maşgalalara şon ýaly ýa-da ýaňky benifet diýilýär iňlisçe, ýeňil ýagdaýlary döretmeli, maddy ýagdaýdan kömek etmeli. Ýetim çagalar bar, işsizler bar. Uruş bolup sebäp uruş sebäp bolup birentekleri adamsyz galypdyrlar, ýa oglanlar gyzlar enesiz atasyz galypdyrlar. Ýa daşary ýurtda horlanyp ýör Owganystanly türkmen doganlarymyz ýa başga doganlarymyz şon ýaly tapawuty ýok. Hemmäňiz bir adam, adam şekilinde bir seretýäs. Biz dini tarapdan seredemizak ýa-da syýasy nukdaý nazardan şon ýalyk ýa syýa ekonomi ýagdaýdan şon ýalyk. Aýtjak bolýan zadym adam adam bolar nirede ýaşasa-da nirede doglan bolsa-da. Şo döwlet Parahatçylykda bolsun, asuda bolsun, şol parahatçylygy, asudaçylygy biziň ata Watanymyz, ilimiz, günümiz, mukaddes döwletimiz men mukaddes döwletim diýýän, mydam guwanýan, buýsanýan. Sebäbi dürli-dürli taryhy çeşmelerini okap geçdim. Ýene gaýtalap oturmak hajaty ýok. Baryp Suhan agadan, Şaja batyrdan, ondan soň Gafurowdan, Saparmyrat Ataýewiçiň döwründen, häzirki döwürde Arkadagymyzyň döwründe görüp otyňyz, parahatçylykda asuda alyp barýarlar. Şoňa ýeterlik zat ýok. Parahatçylyga men uly-uly üns berýän, uly-uly baha berýän. Adam bir gün ajam bolar, dokam bolar, watan we ekonomiýa ýagdaýdan bir käwagt öser, käwagt pese düşer. Amerikan dollaram şon ýaly, käwagt ýokaryk galar ýa käwagt pese düşýär. Ol içki we daşky mafiýaň oýunlary, oýunlara girmäň, oýunlar bilen bolmaň, işläň, gazanç ediň, eneň-ataňyza wepaly boluň. Bir gysgaça ömür, bar-ýok adamyň ömri bir ýetmiş-segsen, gaty gitse 90 ýa 100 ýyl. Bar şo 100 ýaşam ýaş däl. Adam nähili bolýar, eýýäm geçip gitýär şo ýaşlar. Sizem ýaşlar, gelejekki eneler bolýaňyz, atalar bolýaňyz, doganlar, siziňem ogul oglanuşaňyz bolar, agtyňyz bolar, çawlyňyz bolar. Hawa, biz şoň üçin okanyňyz, ylym alanyňyz, bilim alanyňyz, Watana, ile-güne wepaly bolanyňyz, şondan gowy zat ýokdur, şoňa ýeterlik zat ýokdur. Hawa, bu gün aglasaňam geçer, gülseňem geçer. Mydam gülüp ýaşaň, gowy ýaşaň, dogry ýaşaň, päliňiz pes bolsun, niýetiňiz päk bolsun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mydam şu ýagşy niýetde bolaý. Türkmen mydam ýagşy niýetde bolupdyr. Görüp otyňyza ikinji jahan urşunda nähili ýagdaýlar Türkmenistan ýa Sowet Soýuzy gyn ýagdaýlary geçirdiler. Açlyk boldy, horluk boldy. Bir tarapdan uruş, faşistlik urşy şoň öňüne durup şoň öňüne durup göreşdiler. Onda 1900 1929-njy ýylda Gitler öz radiosyny döretdi. Sowet Soýuzy garşy tä 39-njy ýyla çenli, 39-da Polşa girip, Polşada öz ondan soňam da Sowet Soýuza çozdy. Sebäbi kommunistlere garşy bir hereketler etdiler şu döwürde. Köp adam heläkçilik boldy. O dilli aňsat 20 million ýa 26 million dilli aňsat o. Diňe 26 million däl ol. Başga-da olaň oglan-uşagam da yzyndan dargaýar. Birinjek adamlar ýetim bolarlar. Birinjek gelin-gyzlarymyz, ejekelerimiz, doganlarymyz, aýal doganlarymyz, ejelerimiz ýetim bolarlar. Şu ýetimlikden şol Türkmenistan öz topragynda öz ýetimhanalarda saklap şolary eklediler, ulaltdylar. Biziň ýazyjylarymyz, alymlarymyz şolara ýetimçilik çeken, açlyk çeken, horluk çeken. Hiç haçan gözüňiz uruş görmesin, mydam parahatçylykda bolsun, asuda boluň. Öz watanyňyzda, öz günüňizde ýaşap ýörüňiz. Bar, bardy-geldi daşary ýurtda ýaşap ýören bolsaňyzam, daşary ýurtda-da okap ýören bolsaňyz ýa işläp ýören bolsaňyz, ýene öz topragyňyz, öz ojagyňyz, başga hiç ýerde ýok. O toprak diýen zat beter, beter, ýaňky men bäş welaýatda boldum, Türkmenistana baramda bäş welaýatda bolamda-da bäş welaýatyňam topragyny elime aldym. Çägesini elime aldym, gördüm, wah, diýdim, Watan, Watan nähili bolýar diýdim, toprak özüne çekýär diýdim. Mydam ata Watanymyzdy Irana geçen bolsa türkmen sähra, türkmen sährada ýaşan bolsa ýa Owganystan türkmenleriniň doganlarymyň arasynda ýaşan bolsa ýa Garagalpak türkmen doganlarymyň arasynda ýaşan bolsa ýa Täjigistan türkmen doganlarymyň arasynda ýaşan bolsa ýa Moskawada tapawuty ýok ýa pat Moskawada Moskawanyň töwereginde nirde ýaşan bolsa Watanyny küýsäpdirler. Il-gününi küýsäpdirler, dogan-gardaşyny küýsäpdirler. Haçanda sen dogan-gardaşyň arasynda bolmasaň, olar begenen wagty begenmeseň, toýunda begenmeseň, doglan gününde begenmeseň, ýa çaga dünýä gelende begenmeseň, olar bilen begenjiňi bölüşmeseň, ýa bir gynanan ýagdaýda biri pahyr bolanda, dünýesini çalşanda olarda gynanmasaň, olaryň arasynda bolmasaň, onda o Watanda, Watanda däl bolýaň. Watanyň gadryny bilmeýäň. Şonuň üçin Watanyň gadryny bilmeli. Watan toprak. Döwlet ýolbaşçylaryny siziň aladaňyzy etýäňiz. Gije-gündiz aladaňyzy etýär. Onda görüň ötiňiz serhetleriňizi diýseň gorap otyrlar. Ýurduň içinden gorap otyrlar. Azyk ýagdaýy bilen hemme zat bilen üpjün edip otyrlar. Duşmançylykly hiç haçan iş ýol alýan däldir. Iş hiç kimiň iş ýol alýan däldir. Şony bir bilip goýuň duşmançylykly pikir bilen, pikirler bilen, düşünjeler bilen hiç haçan öňe-de gidip bilmersiňiz. Doganlyk bilen, dostluk bilen, ýagşy niýet bilen käbir köp käbir meseleleri çözseň bolýar. Hemme zadam döwlet ýolbaşçylarynyň elinde däl. Döwlet ýolbaşçylarynyň üstünde-de ýene döwlet ýolbaşçylary bar. Ol döwlet ýolbaşçylaryň üstünden ýene döwlet ýolbaşçylary bar. Men açyk aýdaýyn, mysal üçin aýdaýyn, indi Prokuror aýdaýly, kazyýet ýa-da dämi howpsuz komitete aýdaýly, howpsuz komitetiň üstünde-de ýene howpsuz komitetiň adamlary bar, üstünden seredilýär. Olaryň üstündenem ýene bir uly döwletler bar, olara seredilýär. Uly döwletler kiçi döwletlere käleri başarsa zyýan ýetirjek bolýar. Ekonomik tarapdan, medeni tarapdan şony öz döwlet ýolbaşçylaryny erbet görkezjek bolýar, ýigrenji görkezjek bolýar. Öz adamlaryny goýjak bolup. Men öňem aýdandyryn, diýendirin. Bir gapma-garşylyk bar Günbatar bilen Gündogaryň arasynda. Gündogar diýýänim Orsýet bolýar. Häzir Putin ýolbaşçylygynda, prezident bolup ýolbaşçylygynda esasy Putin o meseleleri çözenakda Putiniň üstünden seretýärler Putin getiren adamlary bar. Biz oňa düşüneýli. Hawa, bir gün Günbatar diýelim indi Amerika, NATO-nyň çilleleri, başarsaň şo ýurtlary şaltak atyp öz adamlaryny goýjak bolýarlar. Şu öz adamlaryny goýjak bolup Libiýiň başyna näme oýlar getirdiler. Ýemeniň başyna näme oýlar getirdiler. Filistiniň ýagdaý başyna näme oýlar getirdiler. Häzirem getirip otyrlar. Ençeme adam ýogalyp otyr. Owganystanyň ýagdaýy şon ýaly, Siriýaň ýagdaýy şon ýaly, Yragyň ýagdaýy şon ýaly, ekonomiýa tarapdan Iranyň ýagdaýy şon ýaly. Irana özleri getirdiler döwlet ýolbaşçylaryny. Ýogsam Iran bir moderni bir ösüp barýan medeni tarapdan, ekonomik tarapdan, syýasy tarapdan bir ösüp barýan ýurtdy 1979-da. Ýetmişinji ýyldan tä 79-njy ýyla dokuz ýylyň içinde ösüş batdy. Emma şoň ýene öwüne geçdiler. Hemme zadam şol neftiň üstüne, gazyň üstüne, şoň baýlyklary bilen, şo şoň esasynda şo Iran öňki patyşasyny ýa şasyny aýyrdylar. Ondan soň bulary getirdiler. Bulary getirip näme ili-güne hyzmat etdilermi? Ýok, diňe özlerine hyzmat etdiler. Ili-güne hyzmat etdirmäne-de goýmaýarlar. Pikir etmäň siz döwlet ýolbaşçylary hemme zatlary çözýämka diýip. Ýok. Olaň üstünde diýýänki aýdyşym ýaly, olaň üstünde seretýärler bar. Şo seretýärleň aýdanyny etmeli bolýarlar. Aýdanyny etmese şolaň başyna oýun baryny gelýär. Ony Iranda görüp otyňyza. Ençeme adam gyrlyp oty, ençeme adam ýagdaýlyp oty. Bular bolsa radiosyny, telewizoryny ýa ýutublaryny döredip zat edip käbir käbir kemçilikli zatlary aýdyp, şaltaklar sözler aýdyp siziň ganyňyzy gyzdyrjak bolýarlar. Ýurdy bulaşdyrjak bolýarlar. Oňa biz düşünmeli, bilmeli. Biz dogan dogany garşy etjek bolýarlar. Birek biregi tire taýpany garşy etjek bolýarlar. Hawa. Şaýy sünni döretjek bolýarlar. Döredibem ýörler. Ine Owgan neme Yrakda döretdiler-ä. Şaýlary sünnüleri. Indi Daeş, Al-Gade, Al-Şaab diýýär, Al-Mujahid diýýär, Mujahid birinji bular kimler döretdi bulary? Sowet Soýuzyň döwrün goşunynyň garşysyna Yrakda önemede Yrakda we Owganystanda döretdiler. Indem şolaň özlerini özlerine ýarag satýarlar kim? Olaň özleri şolara ýarag berýärler, pul berýärler. Kim kim gyrýar? Watan watandaşy gyrýar. Watan watandaşy türmä basýar, watan watandaşy rähm etmeýär. Näme nämäň oýny şi? Nämäň yzynda näme oýunlar bar? Netijesi näme? Netijesi şi syýasat. Nadogry syýasatlar alyp barýarlar. Bizi birek-birege gapma-garşy etjek bolýarlar. Dogan dogan biziň näme tabawutymyz bar? Biziň dilimiz bir, dinimiz bir, topragymyz bir, watanymyz bir, döwlet ýolbaşçymyz bir. Näme tabawutymyz bar seň bilen biziň aramyzda? Bir aýtýaňyz bir pasportmy? Gaty kagyzmy? Gaty kagyz dürli-dürli rollaryny oýnaýar. Şo mende ýok şol Türkmenistanyňky. Bolmasyn tabawuty ýok. Aýby ýok. Emma men gursagym, ýüregim watan üçin urýara. Dogry men eme şu taýda ýaşap ýörün. Ýüregimiz şo pikirimiz bar ýok pikirimiz şu tak öwürýäs. Başarsak şo ata watanymyzy, ilimizi, dogan garyndaşlarymyz parahatçylykda asuda ýaşanyna begenýäs. Hawa biri diplom alan bolsa ýa sportda ýa başga ýagdaýda ýaryşda zatda birinji bolan bolsa ýa şoň ýaryş goşulyşan bolsa şo ýaryşa begenýäs. Türkmenistan milli ineleki watanymyzyň ineleki görüp otyňyz. Baýdagyny nirde bolsa maňlaýyma dirýän. Indi gowy görýän, söýýän. Näme üçin ýeke-täk baýdak, türkmen milli baýdagy. Bütin dünýe boýunça. Hany biziň başga bir baýdagymyz barmy? Indi görüň Eýran türkmenleriniň baýdagy barmy? Eýran döwletiniň gol astynda ýaşap ýör. Owganystan türkmen doganlarymyz Owganystan döwletiniň gol astynda ýaşap ýörler. Öz dillerine eýe bolup bilenaklar, däp-dessurlaryna eýe bolup bilenaklar, medeniýetlerine eýe bolup bilenaklar, ýerine eýe bolup bilenaklar. Açlyk, öýsüzlik, Gedaýlyk, mejbur bolup başga ýerde gidip dämi işlemeli bolýarlar. Dogry, işlemeli bolýar, gazanç etmeli bolýar. Alaç näme? Ene-atasyny saklamaly, ýurduny saklamaly, topragyny saklamaly, ýöne oýnag bolmaly diýen zat ýog-a. Gelip oýnag boljak bolsak, indi Kanada döwletinde ýaşap ýörün, topragynda ýaşap ýörün, oýnag bolarsyz-a bizem. Şulaň oýna bolardyk, şulaň hawa, şulaň aýdanyny etsek biz demokratik bolardyk, demokratik tarapynda bolardyk. Ýogsamam, ýogsamam biz dämi hynaliki özümiz Türkmenistan milli döwletimize oýnadan bolýar ýa satan diýip düşünýärlekäler. Ýok. Käbir ýagdaýlar bar, men size açyklap aýdaýyn, şony Owganystanda türkmen doganlarymyzdan, ýöne o taýda howpsuzlyk komiteti komiteti ýa Eýranda öň şaň döwründe we häzirki režimde, Homeni režiminde, häzir 40 42 ýyl boldy. Terbiýelän adamlary bar ýörite. Bizlere garşy, biziň döwletimize garşy. Şolary gürletýärler, şolary aşakdan işleýärler. Olar-da niräk bagly? Waşingtona bagly, Amerika bagly, NATO-a bagly. O zatlara biz düşünmeli. Näme üçin biz agzybir, agzybir döwletimize göz dikýärler? Käbir işleri edilip otyr özbaşyna. Parahatçylygy dogry, asudaçylygy dogry. Käbir ýagdaýlarda zatda zawodlary, fabrikler öň döredilmändir. Häzir döredip ýörler. Ikinji jahan urşunda näme üçin zawodlary, fabrikler, ençeme zawod fabrikleri, birentek ýaraglary zatlary Orsýet Özbekistana geçirdi. Sebäbi duşmanyň eline düşmesin diýdiler. Türkmenistan onda serhedi ýakyn Eýrana. Onuň üçin Eýrana goýmadylar. Şonuň üçinem ýaňky Germaniýa öz Gitler öz faşistik pikirlerini zatlary bilen Eýranyň üsti bilen Türkmenistana çozjak boldy. 1942-nji ýylda, 43-nji ýylda. Şu zatlary göz öňüne tutup görüň. Ýöne Türkmenistanyň razwedkeleri, Sowet Soýuzyň razwedkeleri, ýagny nemeleri, howpsuzlyk komitetleri şo ýagdaýy bilipdem eýýäm şondan neme etdiler. Eýrana Eýrana girdiler. Täbriz şäherine, Azerbaýjanyň o taraplarynda ýaşaýan şäherlerine bir taryhymyzy bileýliň. Näme üçin Sowet Soýuz Owganystana girdi? Owganystana girmek sebäbi neme Amerika girjek boldy. Amerika girmeden öňçe biz gireýli diýdiler. Eger girseler bir dargadarlar, erteki bize uly uly ýaraglaryny goýarlar bize garşy diýdiler. Ýöne ýerde däl, on ýyllap däm göreşdiler. Emma ýalňyşlan boldy. Ýalňyşly şu ýer neme Pakistan bilen Owganystanyň serhetlerini berkitmediler. Ýalňyşam boldy, köp ýalňyşlar gitdiler dämi öňki öňki tejribelerden ulanmadylar. Ozal bir daşky duşman ulanylar. Olaryň sowatsyzlyklaryndan dogry bir watan wa din ba hemme zat hiç kim alanaga dininem watanynam ýerine du. Emma şo watan ýa din diýip ýörenler şu wagt näme iş edip ýörler? Öz watandaşlaryny öldürip ýörler. Rähm edenaklar. Bu näme oýlary bar yzynda? Şo aýlanyp dolanyp gelýän zat, pikiri zat şo döwlete başarsa zyýan ýetirmek. Şoň üçinem Sowet Soýuz o Berežnew döwründe mejbur boldular şo Owganystana girmek üçin. Owganystanyň halky sowatly adamlar zatlar teýýarlygy bardy. Birinjikler zatlar dini neme neme ylmy bilimi ýagdaýlar döredildi. Çagalar bagy, institut, uniwersitet, osam azatlyk ýagdaýlar döredildi zat edildi. Olar hakynda hiç kimden hiç haçan Azat gazeti aýdan däldir. Zerif Nazardan, Näzli Dürlüdan ýa başgalar hiç haçan aýdan däldir. A indem gürläp görsünler Owganystanyň ýagdaýyna başyna näme getirdiler. Ýa gelejekde bäş ýylyň içinde näme bolar bolup geçermika diýip pikir etýäňiz. Diňe watandaşy watandaşa öldürmek, rähimsizlik etmek, höküm etmek, olaň yzynda kim bar? Pakistan bar, Pakistanyň yzynda kim bar? NATO-nyň öz çillerleri bar. Biz öz adamlarymyzy öldürip ýörenimizden, iberip öldürdip ýörenimizden öz soldatlarymyzy deňme biri-birini öldürsinler diýýär, biri-birini gyrsynlar diýýär. Rähm etmeýärler. Rähm etmeseler diýýär. Sebäbi olarda dini düşünje bar. Dini düşünje watan diýseň zadyň boldy gutardy. Öz watandaşyň öz-özüni birek-biriniň etini iýdirýärler. Olar hakynda hiç kim hiç ýerde aýdanaklar, ne radioda, ne telewizorda, ne gazetlerde hiç ýerde. Sebäbi bulaň elinde. Özlerine hiç haçan garşy gürlemerler-ä. Bir položitel, bir dogry zat Türkmenistanyň bir ekonomiýa tarapyndan, medeni tarapyndan, sport ýagdaýyndan başga zatlar bir aýtdylarmy? Aýtmarlar. Ýa gözleri görenaklar olar. Diňe otrisatel zatlary aýtýarlar. Näme üçin? Aň öldürmeli, düşünjäni öldürmeli. Dogry bir işsizlik bar, ýa aýlyk-günlük az, ýeter-ýetmez, jemgyýet ösüp oty, ýa jaýsyz bar, ýa başga kemçilikli ýagdaýlar bar, zatlar bar. Olar birden bolmaýar, ýuwaş-ýuwaşdan bolýar. O döwleti sen gollasaň bolýar, döwlete garşy gitseň bolýan zat ýok. Indi pikiriňizi öwüp äkene şu wagt gollap görüň nähili ýagdaý bolýar. Öwürip bilmersiňiz. Sebäbi indi bir duzaga düşdüňiz. Aňyňyzy ýuwdular, zaýaladylar. Hawa, ýaşlar. Men näme üçin öz wagtymy ýitirýän şu parahatçylyga köplenç üns berýän, ata Watanyma guwanýan, buýsanýan. Sebäbi başga meň Watanym ýok, ilim ýok, gülüm ýok. Ol Türkmensähra bolanda näme, dogry men Türkmensähra men doglan ýerim. Emma o taýda bir seň bir kepetmäni goýmasalar, ýazmany goýmasalar, seň bir öz ýeriňe inem etmeseler, onda narkotikden zaýaladylar-a. Birinjek oglanlary zaýaladylar, birinjek öýleri ýykdylar narkotik bilen, neşe madda bilen, arak bilen. Işsizlik bilen, ogurlyk bilen mejbur bolup, mejbur bolup ogurlyk etýärler. Mejbur bolup pus-pujurlyk etýärler, mejbur bolup başga ýagdaýlar etýärler. Nä döwlet görmän otyrmy Eýran döwleti? Ýa Owganystan döwleti görmän otyrmy ýa bilmän otyrmy? Näme üçin şoňa dämi ýeňillik ýagdaýlary döredilýänaklar? Ony bärde berip otyrlar, ýöne nalog alýarlar, bärde kömek etýärler. Işsize, öýsüze ýa-da maýyplara şoňa ýagdaýlara şu zatlar. Şeýdibem döwletini saklap otyrlar. Muny ýaňy nemede bir hepde mundan öň Kanadaň premýer ministri Jastin Trudo täzeden saýlandy. Pikir etýäň ýöne şeýle saýlandymy ýa halk saýladymyka diýýäňmi? Ýok oňam arkasynda adam bar. Birinjek pullar harç edildi. Propaganda üçin. Gelejekde näme bolanyny üçin. Ýa hemme zatlar näme Jastin Trudoň aýtýan zatlary başa geçýämika diýip pikir etýäňmi? Ýa ekonomiýa tarapdan ösdürer niýetde ösdürdimika diýip pikir etýäňmi? Ýok, bular bir syýasat, syýasy oýunlar. Olara-da ýazyp berýärler, olara-da aýtýarlar, olara-da diýýärler. Şuny aýt, şuny diý, şu işi et, pylany iş et, pylany et, şuny ýa şuny ýaly. Radio ellerinde, telewizor elinde, gazet ellerinde, halkda-da hiç hili zat ýok. Bir kepleýän adamlar, bir pensiýa çykan adamlar, ýagny baznyşastylar. Kepleýärler ýa ýazýarlar şo zatlar. Olar-da aýtsyn, aýdybersin diýýärler, aýdar diýer goýarlar. Bular indi azatlyk üçin adyny goýupdyrlar. Azatlyk, adalat hiç ýerde ýok. Sistem hemme ýerde nadogry, hemme ýerde öwrülik däl. Men bilýän näme üçin adamlar näme ýaňky näme ogurlyk etýän. Adam näme oglangy şony saklajak bolsa zatmyş bolsa ýa neşe madda ulanýan bolsa ýa-da arak içýän bolsa ýa-da başga ýagdaýlar bolan bolsa ýeter ýetmez ýagdaý mejbur ol ogurlyk ederdi. Aý bolýa näme üçin bankdan ençeme pullary urup otyrlar ýa para alyp otyrlar olaryň öňüne geçilmeýär. Olar-da ogra. Ýa olaryň arkasy bar. Adamsy bar. Indi garyp pakyr mydam şo uranyp, ýenjilip, horlanyp ýör. Şeýdip dämi öz ýurduny, öz zadyny, öz dogan-garyndaşynyň adyny şeýdip ýör. Hemme zat şo mejburlyk etýär. Ýa aýdaýly indi gel bir aýdaýly käbir maşgala zatlar tenini satýarlar başga ýurtda ýa palan ýerde pimdan etýärler. Näme üçin käbir maşgalalary kemsitjek bolýaňyz? Şolara bir eden kömegiňiz boldumy? Şo-da mejburlykdan etýänler. Oňa diňe oglan uşagy bardyr, dogany bardyr, ýaşajakdyr, adam ýalak bolup ýaşajakdyr. Soýuz döwründe beýle däldi-dä, mejburlykdan öý işleri etmeýärdiler-ä. Näme üçin soýuz döwründäki zatlary aýtmaýaňyz onda? Sebäbi ondan 30 ýyl mundan ozal näme, ondan ýaşaýyş durmuş ýokdumy? Başga döwlet ýolbaşçylary ýokdumy? Sowet Soýuzy ýokdumy? Näme üçin olaryň gowy taraplaryny aýdaňyzok? Sebäbi arkaňyzda günbatarlar bar. Aýtdyrtmaýarlar. Ýa kesýärler. Aýtmaly zatlar, diýmeli zatlar köp. Şonuň üçin Watanyňyza guwanyň, il-günüňize guwanyň, buýsanyň Watanyňyza, parahatçylykda, asudalykda arkaýyn toýa gidip ýörüňiz, toý belläp ýörüňiz, sadaka baryp ýörüňiz, aýat belläp ýörüňiz. Hemme zat wagtynça zatdyr. Birek-biregi sylanyň galar, hormat goýanyň galar. Asudajykda ýawaş-ýuwaşdan hemme zadam düzeler. Bir ýurt diýen zat birden ösýän däldir. Häzirem indi 21-nji asyrda ýaşap ýörüs. Köp kemçilikler şu taýda bar. Onda narkotigiň öňüne geçip bilenaklar, ýaraglaryň öňüne geçip bilenaklar, psihujylygyň öňüne geçip bilenaklar, geçjegem bolanaklar. Hemme adamlar birek-biriniň etini iýsin diýýärler. Türmä düşsünler, milisiýa nemesini tutsun, polis tutsun, aňry bäri şeýdip öz birek güýme ýörsünler diýýärler. Biziň hökümet edip ýöreýli diýýärler. Ýa olar görmän otyrlarmy, bilmän otyrlarmy? Şo tutýan milisiýa ýa polis adam özi o-da bir garybyň biri, çagasy biriniň ýumşy oglan. O-da şu işi etýär. O-da özi gowy ýaşajak bolýar, jaýly boljak bolýar, maşynly boljak bolýar, iliň gözünde gowy ýaşaýanjak bolýar. Emma alýan aýlygy bilen ýaşaýanka diýip pikir etýäňizmi? Ýok. Para alýar. Birinjik zatlaryň delaň üstüni ýapýar. Birinjik jenaýatlaryň üstüni ýapýar. Bolan zatlar bolmadyk etýär. Aýtsaň, aýtsaň, aýdyp oturmaly, diýseň diýip oturmaly. Ýöne men siz bilen pikirimi bölüşeýin diýdim. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Hawa, men mydamam guwanýan ata Watana, ile-güne, dogan-garyndaşlaryma, hossarlaryma. Günde-de ýatlaýan, görüp otyryn. Hawa, habarlary görüp otyryn, başga habarlary eşidip otyryn, duşmanlaryň pikirlerini diňläp otyryn. Nähili-nähili duşmançylykly pikirler, zatlar bar. Bir zat ýadyma düşdi, aýdaýyn şonam, aýtman geçmäýin, soňuza galar. Şaja Batyrow döwründe, ol neme kulak diýätdiler, o döwürlerde zatlarda, ýagny Staliniň döwründe zatlarynda, birinjikleri indi dogry neme arassa adamlar bar, mollalar, ahunlar, ondanam arassa baýlar bar, döwlete zada kömek etýän zat diýen. Ýöne şolar garalap zat birinjikleri adamlary basdylar. Bu ýaňky Çeçende ýagdaý bolupdy, bulaşyk ondanam munam Arabystan Saudy, başga dini ýurtlar ýa kapitalist ýurtlar bular ony goldadylar çin ene-mene çeçenleň halkyny zadyny şo ýurdy bulaşdyrjak bolup ýa Ukraina bulaşdyrjak bolup şon ýaly ýagdaý öňlerjem şo wagtlaram bolýa Staliniň döwründe şonda Sowet Soýuzyň ýolbaşçylaryny çagyrýarlar çagyrarlarynda o wagt Şaja Batyrow döwründe çagyrýarlar şunýa şunýaly ýagdaý bolup otyr Gruziýada nähili görýäňiz diýýär. Nähili görýäňiz onda şonda Şaja batyr boýun alýar şony şo kep gürrüňleri ýatyrmak üçin. Ýörite biziň mergen oglanlarymyz şo wagtky soldatlarymyz şo wagtky esgerler gitýärler şo gyýyk bagy ýatyrýarlar baryp Gruziýada. Aýtjak bolýan zadym biz türkmeniň öz mergen oglanlary bar watany goraýan oglanlary bar. O partizançylyk ýa aňry bäri zat diýip ol ol neme Çe Gewaraň döwri däl. Çe Gewaraň döwri ýa Kubada bolan ýagdaýlar ýa Alžiriýada bolan ýagdaýlar özüňiz gördüňiz nähili ýagdaý boldy. Şo ýagdaýy Iranda-da döretjek boldular Amul diýen şäherinde. Nähili basyp ýatyrdylar. Ol partizançylyk partizançylyk o kelläňizden boşuňyzdan aýyryň. Ol birek birege dogan garyndaşy birek birege gapma garşy etjek bolmaň. Hiç hili. Olara şikes diýdiler. Iranda-da şon ýaly ýagdaý boldy. Ýa Yrakda-da şon ýaly ýagdaý boldy. Onam aýdyp geçeýin size. O partizan döwür, o arkanda uly döwlet bolmasa, käbir ýagdaýda zatda, o-da o döwür, o döwür bilen häzirki döwür tawaty bar. Ýer bilen gögüň ýaly. Hawa, ol nemede Kubada baş alyp çykmaýardy, ýeňmeýärdi Amerikany. Arkasynda eger-de Sowet Soýuz bolmaýan bolmasatdy, Hruşow bolmasatdy. Pikir edip görüň, ýöne boş gepleri agzyňyza geleni aýdyp oturmaň. Dürli-dürli taryhy çeşmelere seredip görüň. Nähili-nähili ýagdaýlar bar. Hawa, Watan o başga zat, syýasat başga zat, sistema başga zat. Her gaýsyna aýratyn-aýratyn düşünişmek gerek. Sistem bile bileşan şonuň üçin düzeldenakla. Men ýene bir kiçijek sözde aýtyp bereýin, ýalançy dünýe diýip şonuň üçin aýtýarlar. Ýalançy dünýe döretýärler. Hakykat zat döretip bolýara. Hakyky hyzmat edip bolýara, etmäni goýmaýarlar. Näçe sen päk adam bola, arassa adam bola sen, ýüregiň päk bola sen, gaýtam seniň däm duýgularyňdan ulanýarlar. Jahan sistema, ýagny teknoloji diýseň başga tüýsli bolup gitdi. Başga zatlar näme etdiler. Sen. Hudaýa ynanýan bolsaň, ondaky musulman Kurana ynanýan bolsaň zatdan seňe şo garşy şoň özüň bilen seni şoňa garşy ulanýarlar. Ondaky Owganystan ulanyp otyrlar-a dini düşünjeler bilen. Yrakda ulanyp otyrlar-a. Diniň aýdan zady, şerigatyň aýdan zatlary şeýle-şeýle diýip. O gözüň ödeni o pahyr aç, öýsüz, ilsiz, işsiz. Hawa. Şoň pikir düşünjesi bilen eýýäm sen näme ony basmalymy, öldürmelimi, atmalymy? Ýa watanyny o terk edip çykmalymy? Oň elinden näme gelýär? Ýöne näme üçin şu işleri etýärler? Sebäbi iliň gözi gorksun diýip etýärler. Ýeriň ýüzündäki jemgyýetde adamlar köpelip barýar. Olary azaltmak niýetleri bar. Näme üçin koronawirus döretdiler? Näme üçin kowid 19 döretdiler? Näme üçin birinji, ikinji, üçünji jahan urşy döre bagyşlaň, üçünji diýipdir. Aý, üçünji urşy, üçünji jahan urşam näme ekonomiýa urşy-da, özüňiz görüp otyňyz-da. Birinji, ikinji jahan urşy ýaragly uruş bolan bolsa, üçünji jahan urşy häzir gidip otyr ekonomiýa uruş, aňlary zaýalamak uruş, aňlary zäherlemek uruş, koronawirus bilen öldürmek, dargatmak. Hemme zat arasynda näme bar? Haram pullar bar. Paçka-paçka pullar bar. Aý, siz, biz ýa sen ýalyk, men ýaly adamlaryň adamlaryň gözi göz öňünde-de görnüp görenoklar. Hiç zat. Aý, näme diýýär, ýene adam tohum kömeler diýýärler. Emma ene-ata nähili saklaýar ogul-gyzyny, nädip ulaltýar, nädip iýdirýär, nädip içirýär, özi iýdirmä, iýmäni, içmäni, geýmäni. Başgasy şoňa jaý edinjek bolup, başgasy şoňa goşun aljak bolup, şoňa başgasy gelin aljak bolup, öýli etjek bolup, adamly etjek bolup, adam sanyna goşjak bolup, şeý diýip ýalançy dünýeden ötüp geçýär. Bu zatlar hemme zatlara köp göz aýlaýlyň, ýöne boş-boş geplere gulagymyzy gyzdyrmaýlyň. Biziň päk duýgulymyz bilen oýnamasynlar, oýnatmaýlyň. Men size janym bilen ýürekden aýtýan size. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, guwanyň ata Watanyňyza, iliňize, günüňize, dogan garyndaşyňyza. Owganystanyň türkmenleri ýalak, Yrak türkmenleri ýalak, Türkiýe türkmenleri ýalak, Siriýa türkmenleri ýalak, Iran türkmenleri ýalak, Garagalpak türkmenleri ýalak bir horluk çekmä görüň. Başarsak medeniýetimizi sürjek bolaýlyň, başarsak öz dilimize eýe boljak bolaýlyň. Däp-dessurymyza hormat goýjak bolaýlyň. Ýagny uly-uly, kiçi-kiçi ýerine bardym Türkmenistanda hormat goýup otyrlar. Dini düşünjeler ýerinde, kim namaz okap ýör, kimde neme edip ýör. Öz şahsy işleri, öz öz şahsy ynamlary olaň. Olaň öz haky bar. Oňa döwlet hiç zat diýenok. Diýjegem bolanok. Siz diýýär, syýasata gatyşmaň diýýär. Syýasy bilen din diýýär başga tüýsli diýýär. Oňa ýörite aýdyp oturmaýarlar size radiodan ýa telewizordan. Men ýa men ýaly aýdamasa. Syýasat bir oýnagdyr diýýärler. Näme tejribeler gazandyňyz Gapurow döwründe, Saparmyrat Ataýewiç döwründe? Köp tejribeler gazansaň bolýar-a. Biz häzir görüp otyrys Owganystanyň ýagdaýy bilen başga ýurtlarda nähili tejribeler gazanyp otyrys, nähili oýlar gidip otyr. Bulaň nähili oýlary bar? Eger-de şo ýurdy içinde neme etmese, prowod etmeseler, prowod etmeseler, kudeta diýýäs biz, etmeseler şony içine ýaragly çozýarlar. Ýa şoň ýurduň içindäki narkotik bilen zaýalaýarlar, neşe madda bilen zaýalaýarlar, işsizlik bilen zaýalaýarlar adamlary. O zatlaryň içki ýagdaýyna gireýliň, düşünişeýliň, bileýliň, ýurdumyzyň, ilimiziň, günümiziň, dogan-garyndaşyň birek-biriniň gadryny bileýliň. Bizden soňam nesiller bar-a, ogul-gyz döräp otyr-a, dörär-ä. Türkmenistan ýöne ýerde Türkmenistan bolmady, özüňiz bilip otyňyz Gaýgysyz Atabaýewiň arkasy bilen, Nedirbaýyň arkasy bilen. Ondan Jüneýit han bar, Jüneýit handan öňki biziň öz türkmenimiz tapawuty ýok. O-da türkmen, Orsýete garşy giden. Emma Gaýgysyz Atabaýew näme diýdi gelip? Jüneýit hanyň ýanyna baryp, ok ödemede gyrda, gyr ýan Gyzylorbadyň aňyrsynda, gyrda, Garagumda, Bar indi senem türkmen, menem türkmen diýdi. Gawusy goşuňy al-da, çyk-da git diýdi, haýsy ýurda gitýän bolsaň diýdi. Indi Gaýgysyz Atabaýewiň şol aýdan sözi bar, neme, Jüneýit hana. Hiç ýerde aýdylanok, diýlenok bu gürrüň. Şonuň üçin bir gijede goşuny alyp çykmaly boldy, Eýrana gitdi Jüneýit han. Näme üçin şuny Gaýgysyz Atabaýew etdi? Sebäbi senem türkmen, menem türkmen diýdi. Ýöne ors diýdi, bize rähm etmeýär diýdi. Meni size gyrdyrjak bolýar, sizi bize gyrdyrjak bolýar diýdi. Aňlaň, düşünjäň şony, düşüniň şony. Biliň şony. Ozan gitýärler Eýranda, meň garry kakam dany Eýranda bolýarlar, Eýranda birintikleri aýtýar Eýranyň patyşasy, o wagt Reza şa, aýtýar ýaragyňyzy tabşyryň diýýär. Eger-de meň topragymda ýaşajak bolsaňyz diýýär. Eýranyň patyşasy. Şonda ýarsyny tabşyrýar, ýarsyny tabşyrmany Owganystana geçip gitýärler. O tarapdanam Owganystanda-da geçen bar. Ojak diýen bir kitap bar, çykdy. Bilemok siziň eliňizde barmy ýokmy, şularam okasaňyz köp zatlar bilersiňiz. Ýa öz aň düşünjäňiz şuny ýaly. Biziň türkmenimiz mydam şuny ýaly horlanyp gezipdir. Goňşy ýurtlaryndan. Uruş ýagdaýda, başga ýagdaýda. Sebäbi näme üçin? O wagtlar pagta baýlyklary barmyşdyk, ýer baýlygy barmyşdyk. Häzir bolsa neft gaz çykdy. Häzir ol diýýän indi bir bir ýyl, bir asyryň içinde. Bir asyr ýarym. Düşünişip görüň, bu hiç haçan bir dawa, uruş ýa syýasy neme duşmançylyk bizlerde hiç haçan gutarmaýar. Şonuň üçin hemişe pikiriňiz teýýar bolmaly, organizmiňiz teýýar bolmaly, sport tarapdan, hemme tarapdan hiç hili oýnag bolmaly däl. Men öz şahsy pikirlerimi siz bilen bölüşýän. Näme üçin sizi ýürekden gowy görýän. Öz watanym, öz ilim, öz günüm, öz doganym, öz garyndaşym. Ägä bolaýlyň, birek-birege duşmançylyk goýaýlyň. Başga uly döwletleň oýny bolmaýlyň, özüňiz görüp otyrsyňyz, bilýändirsiňiz, uly balyklar mydam kiçijik balyklary iýýändir. Heýwanlar heýwanlary iýýändir, adamlar adamlary iýdirýändirler. Uly döwletler hem kiçi döwletleri iýýär. Pikir etýäňiz, Birleşen Halkara Guramasy näme üçin döredimka diýip. Halkara döwletler näme üçin döredimka diýip, halkyň adyndan dem etýärler. Emma görmän otyrlarmy, bütin dünýede türmeleriň içinde, syýasy türmelerde we başga türmelerde näme gelip geçip durarlar. Hemme zatlary görüp otyrlar, bilip otyrlar, gowy düşünýärler. Öz goýan nemeleri, şahmat ýaly oýunlary. Düşünjämiz giňden bolsa, bilsek jahan dünýägaraýşymyz giň bolsa has gowy bolar, biler, bilsek gowy bolar. Ony aýtdygym men dünýägaraýşym giň diýip aýdamak, men köp zatlary öwrenjek bolýan, biljek bolýan. Şoň üçinem ömrümi şu zatlara goýdum. Öz iliň günüňiziň gadyryny biliň. Ýöne Watanymyz ýol açylanak, ýol açylmalana zatlar gymmat, aý pylan. Zatlar gymmatam bolup biler, arzanam bolup biler. Bar, bar neme bir bir manatdan diýýär, bir teňňeden diýýärler. Näme şulaň bu boş gürrüňler gutaramyka diýýän. Daşky çykyp ýören, şaltak atyp ýörenler. Gutarmaz. Sebäbi ýene köp gürrüň taparlar. Sizi hemme zat bilen üpjün ediň, jaý bilen, işsizlik bilen hemme ýagdaý, hemme kemçilikleri düzeldiň, ýene şular kep tapar. Sebäbi bular kepsiz, kepden çörek iýýärler. Uruşdan çörek iýýär, özleri aýdyp otyrlar-a. Biz uruş bolmasa ýarag dökülme, uruş bolmasa bir ýerde biziň çöregimiz kesilýär diýip. Ýarag satýarlar. Narkotik satýarlar. Çilim satýarlar. Arak satýarlar. Adamlaryň aňlaryny zäherleýärler. Özleri aýdyp otyrlar, okap görüň. Kitaplarda bardyr. Şonuň üçin ägä boluň. Watanyňyzy, iliňizi, dogan-garyndaşyňyzy birek-birege hormat goýuň, sylaň. Daşoguz, Daşoguz etrapy, welaýaty, Mary welaýaty, Ahal, Ahal welaýaty, Balkan welaýaty, hemme welaýatlar, bäş welaýat, hemmäňizem bir dogan, bir toprak, birek-biregiňiz. O entejik zady, kiçijik zady ulaltsaň bolýar, ulaltýandyrlar hem şuny ýaly. Bolmajyk zatlary ulaldyp aýtýandyrlar. Näme üçin? Şu aňy zäherlemek üçin. Diňe aýdyp otyrlar, aýdyp otyrlar. Şo özleri öz bähbitleri üçin etjek bolýarlar. Bular bile ýaşlar däl, ýaşlaryň arkasynda başga oýunlar bar. Olar olary görenaklar. Birden babam pahyr aýdardy-da, Oglum diýerdi, sen tuwary görýäň, tuwaryň aňyrsyny göreňak diýerdi. Sebäbi biz sosializmi käbir ýagdaýlary kitapda okapdyk. Emma içinde näme bolup geçýänlerini bilmeýärdik, näme-näme ýagdaýlar. Soň gördük näme-näme bolup ýagdaýlar geçip gitýär, geçip ýör. O syýasat syýasatdyr, oýun oýundyr. Emma özüňizi oýnatmaň. Watanyňyza wepaly boluň. Meger howpsuzlyk komitetiň işgärleri ýa immigrasiýanyň işgärleri, adalatly ministrligiň işgärleri ýa oglanlary ýa başga ýaşlar zatlar watanyna näme düşünmeýärmika diýýän. Watanyny goraýarlar, ilini goraýarlar. Bilýär erte gün näme şol başlaryna Owganystanda, Yrakda, Siriýada başyna oýun gelenler öz ýurtlaryny getirjek bolýarlar. Bular häzir ýene Orsýetden gorkýarlar. Putinden gorkýarlar. Ýogsam bir wagt sizi bokurdagyndan geçirjekdiler. Bir wagt azatlyk diýip, deňlik diýip, kemçilikler zatlar aýdyp ýa başga zatlar aýdyp da mundan nefti baýlyklaryňyzy, gazy zady eýe boljak bolup, pagtany eýe boljak bolup, ondan soň adamlary narkotige ýatyrjakdylar. Wýetnam ýaly, Ýaponiýa ýaly, Owganystan ýaly, Yrak ýaly, Siriýa ýaly bir aýlanyp göräň ýa dokumentalnyý filmlerini görüň hiý bolmany. Näme başga oýunlaryny getirip otyrlar. Şoň üçin ägä boluň. Meň aýtýan pikirim, Size wagtymy ýitirýän, eger köp gürleýän bolsamam bagyşlaň. Ýüregimden aýtýan, pikirimi aýtýan. Hawa, oýnaw bolmaň diýýän. Siziň duýgy, päk duýgyňyzyň oýnalmasynlar, ýaşlar. Kemçilik bar, ýok däl. Sebäbi jemgyýet hem ösüp otyr. Jem, kemçilikler köpelýär hem. Birinjikler urlupdyr, ýenjilipdir ýa işden kowulypdyr, ýa bir şahsy duşmançylygy barmyşdyk öňki prezidentimiz bilen ýa häzirki Arkadag bilen. Onam gürläp otyrlar. Duşmançylykly gürleýärler olarda. Häzir bir öz familiýaňyzda düzeldiňiz aga, palanyň ogly, palanyň gyzy diýip. Ýönekeýje zat. Heý diýip gürleýäňiz. Ýa bir käbir o Şagulyýewa şahyr ýa-da Jemal Saparowa aýdymçyny zatlaryňyz. Olary kemsitýäňiz. Olar gaýtam olaň göwnünden turmaly, ýüreginden turmaly. Olaň öz şahsy pikiri bar, olaň şahsy hak nemesi bar, duýgusy bar. Watanyny gowy görýär, prezidentini gowy görýär, haky bar. Öz öz şahsy meselesi. Men mysal üçin gowy görýän watanymy, ilim günümi, Türkmenistanymy, döwlet ýolbaşçylaryny gowy görýän, sylaýan zatym meň şahsy pikirim ol. Meň şahsy hakym bar gowy görmäne, ýa ýigrenmäne, ýa bir dini zada düşünmäne, bir dine uýmana, ýa marksizm-leninizme pikirlerimi ýaýratmana, öz pikirlerimi ýaýratmana hakym bar meň şahsy. O sebäp bolmaýar öz şahsy pikirlerim bilen sizämi ýa gollap ýa garşy gidip. Duşmançylyk bilen edip. Ýok, ondan o gürrüň bolmaz. Onda belli bolýar kädiňiz boş, ýagny kelle boş. Niýetleňiz erbet. O niýetleri başa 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 getirmerler. Aý umuman wagtyňyzy almaýyn. Köp sag boluň, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, ýurduňyz abat bolsun, ýurduňyz ýagny ýurdumyz, ata watanymyz, ilimiz günümiz, dogan garyndaşlarymyz, hossarlarymyz hemmesi abat bolsun. Abatçylykda bolsun, mydam gapylaryňyzda toý bolsun, toýuňyza gatnaşaýlyň. Hawa, hiç haçan gulagyňyz, gözüňiz erbet zatlar görmesin, eşitmesin. Hawa, şonuň üçin döwletiň, döwlet ýolbaşçynyň gadyryny biliň. Döwlet ýolbaşçylary çalşybam biler. Ony aýryp, ony getiribem bilerler. Konstitusiýany çalşybam bilerler. Üýtgedibem bilerler. Emma amala aşmasa haýry ýokdur. Bu zatlara düşüniň. Daşary ýurtdakylaryňam oýnaglary bolmaň. Daşary ýurtdakylar düşünýän aýtjak bolýanam zady NATO-nyň çillerlerini aýdyp otyr. Hawa, Fransiýaň ýa başga ýurtlaryň zatlaryňa berilýän pula görä näme etmäň. Alýan puluňyzdan utanyň, sanap alýan puluňyzdan utanyň, oglan-uşagyňyzdan utanyň, saçaň başyna oturýaňyz ondan utanyň. Utanmagam ýok sizde şerraýy. Sebäbi şoň şu tarapdan gazanç etýäňiz. Onam aýdaýyn siziň ýüzüňize. Hawa. Içgi üçin, başga zat üçin. Başga işler etip ýören hemme zatdan habarym bar. Ýöne ýurdumy mydam goraryn, ata Watanymy, ilimi, günümi guwanaryn, buýsanaryn. Barsamam, barmasamam şol. Watan Watan bolar, il-gün il-gün bolar. Ine, ençeme ata-babalarymyz geçipdir, gelipdir, geçipdir. Ençeme adam, ençeme ata-babalarymyz şu ýurt toprakda önüpdir, ösüpdir. Ýa dünýeden ötüpdirler. Birinjek adamlaryň janyny alypdyrlar. Birinjek adamlara jan beripdirler. Jany üçin beripdirler. Birinjek neme Ana Kerim Kerim diýen ýaňky Keýmir, Keýmir kör. O başga uly-uly biziň nemelerimiz bar, taryhy adamlarymyz bar. Gaýtam olary tandaýlyň. Ýazyjylarymyz bar, alymlarymyz bar, olary tandaýlyň, türkmenimizi tandaýlyň. Türkmeniň görüp otyňyz-a göllerini, türkmen halyň göllerini. Indi näme üçin gyzyl? Näme üçin biziň egin-eşiklerimiz gyzyl reňkde? Sebäbi gana ulaşan, gan bar dökülen şu topraklarda. Ýöne ýerde ine, näme üçin telpegimiz ak? Ak goýunlar diýilýär. Näme üçin gara telpek geýilýär? Gara goýunlar diýilýär. Türkmenler näçe-näçe bölünýär, bölýärler. Muň taryhy çeşmelerini bileýliň, gaýtam biljek bolaýlyň. Geçmişi biljek bolaýlyň. Geçmişi bilmeden gelejek ýokdur diýýär. Gelejegi, gelejek üçin biz görelde alaýlyň. Ýurdumyzy, ata Watanymyzy, ilimizi goraýlyň. Haram iýen haram ýerdenem çykýandyr. Ýel geleni ýel äkitýändir diýip aýtýarlar. Ýöne ýerde aýtmaýarlar şonuň üçin. Hawa. Nähili nähili ymaratlar jaýlar bolsa tapawuty ýok. O gitjek ýeriň barjak ýeriň bar ýok iki metr ýer. Bir köpün menen. Köhnä gitýär ýene bir ýyldan aýrylýar endamdaky diňe bir süňk bolup galýar. Nirde biz gezip ýörüs? Bir birimiň janyna kast edipmi? Birek birege azar bermekmi? Birek birege öz watandaşymyzy, öz ildeşimizi, öz birde şäherde ýaşaýanymyzy, öz welaýatdaşymyzy duşman duşmançylykly ýagdaýda birek birege salmak üçinmi? Bular näme etýärler? Hemme zat syýasat etýär. Nadogry syýasatlar. Umuman janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ýagşy arzuwda bolaýlyň. Hoş sag boluň. Toýuňyzam gutly bolsun. 30 ýyllyk inşallah ýene 30 ýyllyk indiki nesil ýetip gelýär. Inşallah hemme şäherler, hemme welaýatlar abat bolup, hemme hemme kemçilikler düzelip, inşallah metro düzelsin. Aeroport uly-uly samolýotlar döräp, uly-uly bütin döwletlere zatlara şu ýurtlardan ýaňky ýüpek ýoly ýalak ýurtlaryň üsti bilen gezip tranzit ýagdaýy bilen birinjeki ýurtlarda zatlar Türkmenistanyň öz önümi satylsyn. Hawa guwanýan, buýsanýan. Gelejegiň gelejegiňiz bar. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Hoş.